Ýarana bizdir sogul. Gurbanmyradyň gürrüňinem, Magtymgulyňkynam näler makullajak welin, arman bu wagt pelegiň gerdişi başga. Duşmanyň döwi güýçli. Atalygyň aýdýanam şol. Elimden gelse ýedi menzilime sekdirjekmi ýedidi. Çäräň ýok. Çäräň! Ruhuň rüstem gelmejegine gözüň ýetip durka, döwüşmek derkarym beri. Alamana dälmi? O taýdan bu taýdan gykulan bolup, aý biziňkä paşmaz diýip, gylyjyň eline atyp gaýdyberýäli. Şu bir garpyşyk birek-birini şol dogma-dogran salansoň, ýurduň başyna nä günler geljegini bilýäňizmi? Rüstemler, Isgender geçen dünýemi? Kimiň zory bar, kimiň bir zary? Kiçi ula boýun, ejiz güýçlä. Muň kadalaryny bozmak depseň depirenmez döwletlerde başardylar. A bulanyp tolanyp akyp ýatyr derýa ýaly. Başyň çarasyňa ýüzer gezer otyrsyň. Ýogsa-da gidersiň girdaba. Wah, iň ýamany kowmuň bilen girdaba dolmak. Ar, namys, din, iman dirikäňem derkar, ölensiňem. Olary ömür gerekdir ile. A nesliňden nam galmasa, ojak ötüp ýurt iňňillär diýilmämi näme? Häzir-ä tutuş iliň ömri orta goýulýar. Wah, ýöne bir çagaň ömründen habar ber. Heý, oka dözer ýalymy? Ata-baba ganyňa siňen erkinligi syndyramak aňsat däl elbet. Niçe gerdişlerini bäri gelýär ol. Oguz han, Görogly beg, Keýmir serdar, şo sütünleriňi azurdyrmajak bolýaň ýaga. Başyňa boýuntyryk saldyrsyň gelenok. Emma edil erkin syndyryp oturmände-de, aralyk ýolam bardyr. Meň matlamy makul bilseňiz-ä, ýow bilen gepleşikler geçirip, iki tarapa-da ylalaşykly bähbide gelmäň nazaryny göreliň-ow, adamlar! Mämmet. Ikimiziňem şu ýurduň agasyna galýandygymyza menem gaty gowy düşünýän. Ýöne sen aýt, baryp boýun synaýanyň bilen ýagyň seň bala-çagalaňa rehim injigini alanymyň barmy? Bizde özüňki ýaly topuň ýokdugynam, tüpeňiň ýokdugynam bäş barmak ýaly bilýändir duşman. Şoňa anyk göz ýetirip. Seň tohum tijiňi topa tutmaga gelende rehim bor. Ilçileňi dik başlap atyp goýberenden sen nämä garaşýaň olardan? Janyňy ýakyp oturma Işan aga. Şunjak adam müň gepiň başyna ýetip oturasy ýok. Şuny geňeşledeliň-ow, goýuň başga gürrüňizi indi. Islegiň uruş bolsa, urşuň geňeşi ýok. Bu çekeleşip dawalaşyp oturyşyňyz bilen ýaga üstüňizi basdyraýmasaňyz hem ýetse-dä. Şolam-a biçem däl özi. Han indi näme etmeli bolsa aýdyň, serdar. Derýa döw dogry aýdýar. Sen näme dymýaň, dykma. Çürt-kesik bir zat diýer ýaly däl. Agyr söwda bi. Näme, ýurdy söweşsiz berip oturyberdim diýýäňmi, dykma? Uruşmaňsat ýeňme kyn. Ýagyň ýara urtjam. Seň bar ýaraň gyrç bilen hyrly o-da biriňde bolsa beýlekiňde ýok. Ine, meni ýaýdandyrýan zat şü. Ýol halyp petige direse boýun synaýmagy menem namartlyk diýip biljek däl. Birimiziň mert, beýlekimiziň namart däldigimiz hemmämize daýan. Söweş namart. Söweş namart bolansoň merdem dymar meýdanam. Suwa girseň emeliň hiläň bolsa gurçugam bor. Oda bir özüň uraňsoň emeliňe-de zat ýok, hiläňe-de. Ikiýan tarapyňy deňläp girmelisiň. Ýa ýakmalysyň, ýa-da ýanmaly. Onsoň rehim ýokdur, oýuň bilen, öýüň bilen teniňi tyga döndersiň. Är ömründe däl, il ömründe seýrek bolýar beýle jeň. Gylyjyňa şan getirseňem, ar getirseňem, kyýamat ahyra çenli alnyňdadyr. Öňde duşman, ýeňsede ata-babalaň ruhy, ýurt, din-iman ýatandyr. Şolardan başga zat ýokdur dünýede. Men-ä millet, şu ýagdan gurçda syp bilerin öýdemok. Her niçigem bolsa synanyşyp bir görmeli serdar. Tyg bilen allyrdan çökder bu ýygyn. Söz bilen synanmasak, a belki dil tapaýadyk. Nähili dil tapjak? Näme hile çökjermek indi? Raýatlygyny kabul etmäge-de, paç-hyraç tölemäge kaýyl geliň. Ýöne öz ýurda çekmesin ýagy! Näme salgyt salsa, üstüne örtüp bereris. Özi girmesin ýurda! Makul! Hemme makul! Salgyt tölärin teke! Wah, onam üstüne örtüp bermeli diýsene! Bu söwdaň bilen-ä ylalaşybiljekkä, han aga. Ýagyň üstüne paç örtüp berseň beterinden beterini tapmazmy? Iki günem göterini bilmez. Bir gün gelip eşegiňizi kän aňňyrdýaňyz diýip bir sarar. Ýene bir gün gelip, gurbakgalaňyzy gaty gurladýaňyz diýip bir sarar. Asyl ýarany bilmän geçseň nädersiň? Adamyň başyny alyp durjak zat barmy serdar? Üç-dört ýyl çekmeli bor, nätjek dagy? Ýok, han aga, bir ýagyrnyňa münensoň, ýagyr etmän düşjek duşman däl bi. Bäş-on ýyl süňňüňi sorany bilen oňmaz. Öwzaýy gaty bozuk görünýär ganymyň. Ýapja bolup ýaşamarys, han. Giden ýerden ýeke çykamzok, Hudaýa şükür. Ähli garyndaşlara çapar ýollar. Şunça türkmen bolup, şu gelýän ýagyny toba getirip bilmesek-aý, telpegimiz itiň guýrugyna. Ozalam aralaşjak bolandyr duşman bi jelegaýlara. Telim gezek gaýdandyr goşunyny gyrdyryp. Gaýdar-da, Garagüjük batyryň ýeke özi on-on bäş atlysyny paýhyn edip gözüň oduna alyp goýberensoň. Şonyň-a diýşem däl-aý, serdar. Garagüjük batyr-da-da gözi gorkupdy bi ýagyň. Asyl ýöne garasyny gördükler çorly bolup diýip yzsyrak bolaýarsylar. Näme diýýä diýdiň ogul? Çorly bolup diýýämişler. Garagüjügemi? Hawa. Beh, näme diýdikleri bolýaka peläketler? Çorly bolup diýmek garagüjük diýmekdir. Eýmenýän adamsynyň adyny ýat bekleýşini görýäňmi melgun? Gelsin bakaly keragam. Şu gara kellemimizde-hä ýagyň ýat bekläňiz köp bor. Dädesiniň atasynyň adyny tapman, ýöne çorny bor diýip sagyrdap otyr. Belket guda. Eý, döw! Ikimizden çorly bolup bolasy ýok-laý. Döw diýibilen özi garagüjük batyra deňäberme entek. Näme, döw adam güne ýatyp alandyr öýdýäňmi? Sen meň üstümden gülüşe kim bolupsyň, sypjyk kel? Sen how, şu diliňde salgyjyny goýberiberme. Edil şu maňlaýyňda ýanyp duran ýeke gözüň bolaýanda senden eýmenýän adam ýok. Aýrylyňy sylanmydyr, telkeliňi diňleýin. Aý saklanyp bilmedi, han keýpi sende. Ýa-how, sen-ow. Bi, bolşuňyz nähili-aý? Biri-birini pürreläp ýagalsa adam goýjak däl ýalydyr şular-a. Uly iliň geňeşi özlerini pürreleme gürrüňleşensoň, bu biweç başgarsy nämä garyşjak dagy? Näme diýjek bolýaň, ata? Ulyny kiçini salmak şu hala. Öz egniň bilen kast edip köpe, göre bile başa getirip bela, nyşana bolmakdyr nägehan topa. Ýetibilmeýän şo dälmi ýowuň? Oňlasaň gaýym men sowuň. Gaça söweşeliň çekilip guma. Ýogsa-da özümiz galylyň diňe. Kim däl gaýtam galaň içem gowdasa. Ogluň şo bir dykman dogdaka. Maşgalaň işi ýok munda. Inçi bolup gaýtam hor bu ýer gonja. A biz ölsek olaram galmasyn munda. Barybir duşmana bolarlar olja. Otursyn içinde çykman garymyň, Gözüniň alynda maly garybyň. Kyndyr söweş söwdasy, Göçüreliň guma aýal-ebtady. Nämä gerek barmy bir gala gysmak, Ýanynda hasadyr ýaman kysmat. O dünýe büdügi içiňden çykmaz. Bu çökder sözüň soňy arly bor. Sebäbini senem düşünýärsiň aga, galada galsalar ryswa bor. Bagtyň ýatyrmaz beýle ysba. Henizem wagty bar şu gepi goý. Bala-çagalaň ýanynda bolsa soňky demejegini gora. Wah, janyňdanam başyňdanam geçip bor. Ýöne soňky demden soňra niçik bor? A soň kim gorar? Alla gorar. Görmäýinem, köýmäýinem diýip, naçarlaryň takdyryny Taňra tabşyryp eýip gidiberseň, bu ruhuň ynjalarmy sen? Kelläň deňiňden düşensoň, alajyň ýokdur düşünseň. Alla etsin şonda. Pygamber hezretleri düşmän-dä şoňa. Şert şeýle han, urşuň kada şeýle. Haklaşýar hak bile telek. Zuluma zulum bar, süteme sütem. Hany ol dünýäni tutan Isgender? Halklara höküm eden Çingiz han hany? Ýer ýüzüni ýumrugyna gysganlar elterip gidipdirler gap ýygany. Ne düýnünden amar, ne yzynda şan guran döwletlerinden galmandyr nyşan. Yklym, yklym, şäher-şäher bir zaman sandyradyp, dyza çökeren türkmen kaýyl indi, başyn tozsa aman. Kaýyl indi şuç ýerinde goýsalar, öz ajalyna, öz ölümine goýsalar. Eý, ynsan, ynsan!